Gelin Hıdyrova seyredelim, şul beyan edilen siyasatçı kategoriýasyna girýärmi ýa-da girenok? Elbetde Hakmat Hıdyrov şul kategoriýa, siyasatçy kategoriýasyna girenok. Bloger işini alyp barýan ýöneki tökmüçi. Şu kategoriýa ine Hakmat Hıdyrov girýär. Hiç kim Hıdyrov bilen birleşesi girenok ola bir. Ýanyna oturup gürleşesi girenok. Men size şunu suwd edeýin näçe. Ine Hıdyrov DWT'ni men açdym, hemme zady men etdim. Ine men bolmasam DWT ýörenok diýär. Gelin şuna seyret geçelim. Dedim, Hakmat Hıdyrov hemmeler söýüp hiç bilen ýanky birleşip bilmän bir 27 ýyldan bäri işläp gelen politika ýüzünden. Sizin alyp barýan işiňizi men gowurýan sistemaly meni öwredin. Ol adamam sana men kömek edilmem ýöne bir adamma ine şoň bilen birleşem, şonu ırıp bilsen, ine şol düýplü meselen çöp bilýän oglan şoň bilen gürleşdi ýanky maňa tarap ýördi. Ine şo sebäpli ol maňa jaň edip 3 ay haýyş etdi. Goşulmaň Murat Kılıçdaroğlu şu mesele goşulmaň işleýärli bolmasa bolmaz. Bizim vatanymyz da diýip gaty bolup berenip şul adam ýanky bolýa agam sen et men arkaňda diýip ýanky herekete başlady. Şoň üçin şu meselede Hakmat Hıdyrowyň ne ideýasy boldy, ne mümkinçiligi, ne biz ýaly okulary, ýani Ýewropada okap bilimleri boldy. Onun üçin eger sen bilimiň bolmasa, ideýaň bolmasa sen bu zatlar edilen ol anyk. İşe başlanda Hakmat Hıdyrowyň ne aksa ideýasyny berdi, ne bizi gollap öňe çykdy. Diňe gyrada durup hemme zada prokuror hökmüne seredip hemme edilýän zatlardan gorkup, çekinip, gyrada durup, kä wagt bizi gollap, kä wagt ýanky gyrada durup seredip, Hıdyrowyň maşgulata nähili başlar edildi. Muhammed diýen dogany şartlyk Şyhyp bilen bile dost bolup, eýýem bir näçe video ýap. Şo ýerde videoda Muhammed dogany düşündirýär, ine sen şunu eden soň men halk syýrany oklat diýip. O näme beýle? Näçe meniň garyndaşlarym, hemme aktivistlaryň garyndaşlary, Farhadyň garyndaşlary, Akbel Saparaň garyndaşlary halk syýrýar. Şu Hakmat Hıdyrowyň garyndaşy dogany Muhammedi hiç kim syýrany. Mümkin başga problema bardyr. Mümkin ol 10 ýyldan bäri işlemän soň aýal ýa-da taşlap gidenler. Ol şartlyk Şyhyp bilen reportajlar ýapyp dost bolup, men ejeme jaň edip, ine Kaka Murat, siziň Murat ogluňyz üstünden pasylky berdi, biz baryp alyp gaýtjak diýip, şoluň ýanky mahinasiýaga goşulan soň muny daşyna halk syýrýan, mümkin başga zapdyr. İçip çykyş edip, inni kelledem ýütkek gitdi. Siz näme urgun edýär? Siz ölüp bir ýyldan öň şöyle uberiş aldyňyz. Ölüp 6 ay mundan ozal pasport aldyňyz. Ya siz näme? Lidiruş ýapasan ýa-da ya siz näme? Hıdyrow mahsar etjek bolsam men onu gatşat mahsar etdiňem. Bir tökmetçi bloger boldy. Sizdiň näme görseňiz? Kijik sıçanjyk ýol bolsun hamlayıp ekranyň öňüne bir gör boldy. Men siz tanqid etmek üçin çykanok tanqid etjek bolsam maskaranyňy bererdim. Bir topar zatları edip ýene suwda akdyp jogap berýän çagar.